Türkmenawatdaky köpürli hastahananyň işärinde koronawirusyň anyklanmagy bilen bagly ýagdaýyň ýany ketelhananyň daşy gabyldy. Daşyda bolsa COVID-19 karantini üçin çadır lageri döredildi. Bu ýagdaýlar Aşgabatdagy öýkün çeşmesi bilen ketelänleriň köpelen wagtyna gabat geldi. Häkimetler bu ýagdaýlary resmi taýdan kommentirlemýärler. Bu ýokunç COVID-19 keteliniň ýurtda ýokdugyny aýtmagyny dowam etdirýärler. Türkmenawatyň ketelhanasynda COVID-19 keteliniň tutaşan bolmagy ihtimalli babdaky çeşmelerimiz Saglyk merkeziniň ýokunç keseller bölüminiň daşynyň gabalandygyny 11-nji ýunda habar berdiler. Türkmenawatda täze infeksion keselhanada Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri bar ýerleriň daşyny gabadylar. Hatda polisiýanyň işgärleri de ol ýerde näme bolýandygynyň bihabar. Maňa ma'lum boluşyna görä koronavirus tutaşypdyr. Hiç kimi İçine we daşyna goý bermeýärler diýip 11-nji ýunda Türkmenawatdaky çeşmämiz aýtdy. Bu saglyk merkezinde bolup geçýän ýagdaýlaryň sebäbini hastahananyň özünden resmi ýoldan anyklap bolmady. Azatlyga bir gün öň ma'lum boluşyna görä duşanbe güni 8-nji ýunda bu keselhananyň bir işgärinde COVID-19 keseli anyklandyr. Liwap vilayatynyň saglygy saklaýyş edaralaryndäki çeşmeleriň maglumatlaryna görä ýerli köpürli keselhanada anesteziolog Lukmanyň kömekçisi bolup işleýän Şepagat uýasynda COVID-19 tapylyp ol tutuş maşgalaty bilen şeýlede işde kontaktda bolan adamlar hem ýaşaýan ýerindäki käbir goňşulary bilen bilelikde karantin alınıpdyr. Azatlyk radiosyna Şepagat uýasynyň ady we bu ýagdaýyň beýleki jekmejekleri ma'lum boldy, emma biz olaryň üstüne asmakdan saklanýarys. Çeşmämiz ýene keteliň Hytaýdan gelen student gyýdan ýokoşan bolmagynyň çak edilýänligini aýdýar. Student gyýdyň ýagdaýy agyr bolup ol operasiýa edilipdir, emma ýogalypdyr. Häzirki wagtda Türkmenistanda ýyla arasynda agyr pnevmoniýa, ýagny öýkün çeşmesi tutaşdy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň 10-njy ýylynda aýtmagyna görä hususan Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasy öýkün çeşmesi bilen keselläň hastalardan hyryndykyn. Merkeziň işgärleriniň gizlenlik şerti bilen gurrun bermegine görä keseliň köpelmeginiň netijesinde dören ýagdaý agyr käbir hastalar ören erwet halda gelýärler, ölýänler bar. Lukmanlar bu pnevmoniýa COVID-19 keselinden başga zat däl diýip hatap edýärler. Habarçylarymyz paýtagtyň ýokunç keseller hastahanasynda koronawirusyň bolmagy guman edilip saklanýan adamlar üçin karantin zonasynyň hem bardygyny aýdýarlar. Ýokunç keseller hastahanasyndaky karantinde bronhit we pnevmoniýa bilen kesellän adamlar köp. Hem olarda virusy tasdiklamadylar. Olary 14 gün saklaýarlar. Olaryň izinden barýan garyndaşlaryndan derman getirmegi talap etmeýärler. Saklanýan şertler gowy izinden ady geltmäge ruhsat berýärler. Şol hastalaryň öýlerine baryp soň gowy dezinfeksiýa hem geçirýärler diýip habarçymyz 11-nji ýylynda aýtdy. Bu aralykda Azatlygyň habarçylary daşuwuzda koronavirusly hastalar üçin çet ýerde karantin zonasynyň döredilendigini habar berýärler. Çadır lageri Daşow şäheriniň daşynda çölde ýerleşýär. Ol ýerdäki şertler aýlygynç Liwapdakydan köp ýaramaz. Suw ýok, elektrik togy keselýär, sowadyjylar barada gurrun ýok, hatda işgärler üçin hem diýip habarçymyz aýdýar.